Kepdäriň duşermegini Hytaýyň Sichuan welaýatynyň Yibin şäheriniň Bahar bayramçylyk meýdançasyna iň esasy çäre geçirildi. Bayramçylyk meýdançasyna Hytaýda işlenip düzülen uçurmansyz uçurlarynyň ilkinji gezek toparlaýan çykyşy görkezildi. Bu ýerde 10 san Cloud Shadow uçurmansyz uçurlary we 2 sany Wing Lung uçurmansyz uçurlary toparlaýan uçurlugy. Hytaýyň orta we uly gowrumly uçurmansyz uçurlarynyň bilelikdäki çykyşy arkaly mümkinçilikleri görkezildi. Uçurmansyz uçur toparlarynyň ikisi hem Sichuan'da ýerleşýän Hytaýyň aviasiýa senaty korporasiýasy tarapyndan özbaşlyk işlenip düzüldi. Sergide ulanılan Wing Lung Hytaýyň ilkinji orta we uly gowrumly uçurmansyz uçur bolup, çylşyrylmış şertlerde bulanma garşy teknologiýalar bilen enjamlaşdyrylan we emel howa üýtgedilmegine niýetlenendir. Ol tokoy ýangynlarynyň öňüni almagy, ekologiýany keltmäge, gurukçylygyň öňüni almagy we beýleki wajyp çärelerde ulanylýar. Sichuan'da ýerleşýän Hytaýyň aviasiýa senaty korporasiýasy Chengdu aviakompaniýasynyň Cloud Shadow adly bir kanatly uçurmansyz uçur gödekçilik, gözle we adatdan naşar ýagdaýlarda halat ediş işlerine ulanylýar. Bu uçuryň işleri desine ýerine ýetirmäge we ýük taşama mümkinçilikleri bardyr we ören amatlydyr. Üýtgeýän howa şertlerine çylşyrymly ýagdaýlarda we peýafelçiliklerde işiň netijeligini gazanmak üçin topar Hytaýyň aviasiýa senaty korporasiýasynyň Wenyaýo dolandyryş ulgamyny ulandy. Ol hakyky uçuş ýagdaýyny we gurşaw görkezýär, missiýany meýilleşdirmäge kömek edýär, peýafelçiliklerden soğuk geçýär we dolandyrmak üçin ören wajypdyr diýip Hytaýyň aviasiýa senaty korporasiýasy Chengdu kompaniýasynyň uçurmansyz uçurlar işläp düzmek boýunça başlygy Zhao Chuanxin düşünürdi. Hytaý media topar tarapyndan geçirilen çärede şu ýyl Pekiniň esas sahnasy bilen birlikde 4 sany kiçi meýdançylar Yibin, Harbin, Yiwu we Hefei bardyr.